Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de taýlandan habarlar. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 27-nji ýanwaryna aksanyny Türkmenistan daşary ýurtda universitetlaryň şahamçylary açylar. Türkmenistan Azerbaýjany Ýewropa gazy bermäge kömek edipler. Özbegistan Türkmenistanyň neft satyn alar. Messi pasaja toparına galar ýaly habarlar ýetirýäris. Mehriban müştaqlar, saýlanan habarlarymyza giňişlerini geçmezimizden ozal bir zady ýatlatmak isleýärin. Atawatan habarlarynyň täze sanyny size Türkmenistan aviakompaniýasynyň 2023-nji ýylyň 1-nji fevralyndan hereket etjek täze tertip barada maglumatlary görüp bilersiňiz. Gelgende bolsa habarlarymyza giňişlerini seredip geçelim. Türkmenistanda daşary ýurtda universitetlaryň şahamçylary açylar. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornasary Daşary işler ministri Raşid Meredowyň marwulatynda geçirilen Ministrler Kabinetiniň göçme mejlisine beren hasabatyna görä, ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerini, daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekdepleriniň şahamçylaryny açmak baradaky meseleni öwrenmek teklip edilýär. Bellenip geçilşi ýaly türkmen ýaşlarynyň halkara hyzmatdaşlyk strategiýasyny taýýarlamak baradaky mesele seretmek teklip edilýär. Onuň esasy maksady ýaşlarymyzyň medeni ykdysady, ilim, bilim, sport ulgamlaryna we beýleki uğurlarda halkara gatnaşyklary has işçiň gatnaşmagyny üpçün etmekden ibaretdir. Hususan Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň binýadyny, halkara ýaş diplomatlary merkezine döretmek, ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerini, daşary ýurtlaryň ýokary okuw mektepleriniň şahamçylaryny açmak baradaky meseleni öwrenmek teklip edilýär. Şeýle hem öňde tejribäni alşmak maksady bilen Awraly halkara guramalar, şol sany Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Ýewropa Birleşigi garaşly döwletleriň arkalaşygy bilen bolganda hyzmatdaşlygy işçiňleşdirmek teklip edilýär. Türkmenistan döwletimiz bilim ulgamyna halkara hyzmatdaşlygyna uly ähmiýet berýär. Dünýäniň köp sany döwletleri bilen bilim ulgamyna hyzmatdaşlyk etmek boýunça ýaşyklary gazanylýar. Türkmen ýaşlary Hataýyň, Russiýanyň, Türkiýanyň we beýleki döwletleriň ýokary okuw mekdeplerini bilim alýarlar. Ýurdumyzda bilelikdäki Türkmen Rus universitetini açmak babaty degişli işler alınıp berýär. Häzirki wagtda Russiýada Türkmenistanyň tahminen 30 000 talip bilim alyp, durly ugurlarda hünäri käýmilleşýärler. Türkmenistan Azerbaýjana Ýewropa gazy bermäge kömek edipler. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Azerbaýjana ozalky elçisi Matthew Bright trend habarlary gullugyna beren beýanatyna Azerbaýjanyň Ýewropa Birleşigine energiýa götürjileriň eksport möçberini artyrmak üçin zerur bolan we kesgitlenen tabii gaz möçberini Türkmenistanyň üçin edip biljekdigini bellädi. Azerbaýjanyň Ýewropa tabii gaz iwermek möçberini artyrmak üçin tabii gazy öndürmek we özleşdirmek babaty goşmaça maýy goýunlaryna zerurlygyň bardygyny bellädi. Bright Hazar deňizindäki dostluk känni Türkmenistan we Azerbaýjanyň bilelikde hyzmatdaşlykly özleşdirmek, şeýle hem Hazar deňiziniň blok bir böleginde öndürilýän türkmen tabii gazyny eksport etmek mümkinçiligi arkaly Ýewropa gaz eksport etmek mümkinçiligini artyrmak mümkindigini ma'lum etdi. Bilermen eýýam o ýurduň Azerbaýjanyň goşmaça tabii gaz talap edendigini belläp, energiýa götürjileriniň möçberini artyrmak Azerbaýjan we Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky energetika hyzmatdaşlyk goýunça ýalaşygynyň möhüm bir bölegi bolup durýandygyny aýtdy. Özbegistan Türkmenistanyň neft satyn alar. Özbegistanyň Özbek neft gaz kompaniýasy Türkmenistanyň neft satyn almagy meýilleşdirýär. Bu satyn alynan neft Buharanyň neft gaýtadan işleýän zawodyna gaýtadan işlenýär. Özbek neft gaz kompaniýasynyň berýän maglumatyna görä, şu ýyl Türkmenistana iş alyp barýan Petronas Çarigali kompaniýasynyň neft satyn almak gözüňde tutulýar. Bu barada Özbek neft gaz kompaniýasynyň ýoldaşlary Petronas Çarigali kompaniýasynyň wekilleri bilen duşuşykda aýtdy. Daşkentde geçirilen duşuşykda taraplar nefti iwermek maksatnamasyny bilelikde taýýarlamak goýunça ýalaşdylar. Petronas Çarigali kompaniýasy Türkmenistanyň Hazar deňizine neft we gaz etaklaryny özleşdirmek işini alyp barýar. Bu Malaziýanyň Petronas kompaniýasynyň golçur Messi pasaja toparına galar. Katardaky dünýä çempionatynyň çempionu bolan Lionel Messi Fransiýanyň pasaja toparına galar. Diario Sport neşriniň habaryna görä, ýyldyz futbolçy bilen Fransuz topary ýalaşdy. Fransuz topary hüjümçi bilen şertnamanyň möhletini 2 ýyl uzatmak goýunça ýalaşyk gazandy we oýunçynyň aýlyk haky artyrylýar. Messi'niň bu toparda galmagynyň esas sebäplerinden biri bu futbolçy üçin başga toparlaryň münasip teklip hödürlemänligi bilen baglanşyklydyr. Messi Fransuz toparynyň düzümine 2021-nji ýylda goşuldy. Ol Fransiýanyň Liga 1 çempionatynyň şu mövsüminde 15 duşukda oýnap 8 gezek tapawutlandy. Ene mehriban müştaqlar Atawatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny seýtirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýle hem şu gün Watan goraşlarynyň güni. Teatrlaryň hepdelik repertuarlary,
İran'ın medeniyet günleri boyu yürütülüştürülen sergisi geçirilir. Türkmenistan, Tacikistan diplomatik gatnaşyklary 30 ýyl dogly dalaşgärleri hödürlemek mövsümi başlady. Hemme zat hemme ýerde şol wagtda filmi 11 ugurdan Oskar baýragyna dalaşgär ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com saytymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz. Gepleşigimizden enneki sany görüşýänçek hoşta bolun.